Söyýän güýz paslyny, sarlygyny, göwnüme hoş ýakýa onuň pespäli. Ölüm bilen ömrüň aralygyny ölçemeli ýaprak şahady häli. Ýöne soğuk şemaly öser. Şonu birden şahasyndan täner ol. Ol howada bökür, oynar, towsur, kepderde gökde agyp döner ol. Edil gara ýere yetdim-de birden ýene galar gider asmana. Garawol çagydy durmaz hetdinne, ajalyň öňüne gelmez amana. Ajalyny almaýan nek boynuna, ol ketşarlyk bilen oýun eder ýeter. Geňler galyp onuň täsin oýnuna, gyşym bir adajyk eýdine teser.